قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. Hazreti Yusuf Yaqub'un oğullarının cevabını aytdı. Hudaý saklasın, biz öz metaamyzy ýanyna tafan adamymyzdan gaýryny almakdan, gaýryny alan suratymyzda elbette biz zaliminleriň jumlasyndan bolarys. فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ خَلَصُوا نَجِيًّا قَالَ كَبِيرُهُمْ أَلَمْ تَعْلَمُوا أَنَّ أَبَاكُمْ قَدْ أَخَذَ عَلَيْكُمْ مَوْثِقًا مِنَ اللَّهِ وَمِنْ قَبْلُ مَا فَرَّطتُمْ فِي يُوسُفَ فَلَنْ أَبْرَحَ الْأَرْضَ حَتَّى يَأْذَنَ لِي أَبِي أَوْ يَحْكُمَ اللَّهُ لِي وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ. Pes wagtiki Hazreti Yaqub'un oğulları Yusuf'tan ma'yus we naumid bolup Benyamin'i berilmejegini bilenlerine adamlardan juda bolup bir kenara çekildiler. Öz biri bilen maslahat edip nä form gider we atamyza näme diýip şonda iň uly doganlary bolan Rubil diýen doganlary aýtdy. Aýa siz bilmeýäňizmi ataňyz sizden Hudaý bilen ähd we misak alandyr. Omundan ozolla Yusuf'un hakyna kemçilik etdiňiz. Pes men inni şu memleketden juda bolmaryn ta atam ijaza berýänçä ya Allah tebarak we taala meniň üçin hukm etýänçä. Allah tebarak we taala hukm etýänleriň ýaxşyragydyr. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. Siz ataňyzyň ýanyna gidin, pes aýdyn, ey atamyz, tahqiqten oğlun Benyamin ogurlyk etdi. Biz şahit bolmadyk meger görüp bilen zadymyza şahit bolýarys. Biz özümizden gaýyp zady bilýän däldirs. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. Sen ey ata, Mesra adam ýerde sorap gör, o biziň gelen kerwenimizden sonra hemmet aşkar bilýändirler, o biz dogruçudur diýip aýdyn diýipdir. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. Hazreti Yaqub'un oğulları barıp atalarını aydanlarına Hazreti Yaqub kabul etmeyeni aytıptır. İş sizin aytdiýan formunuzda değildir. Belki sizin nefsiniz size bir zat asanu oğudan kökedenler, şonu edenlersiniz diýipdir. Pes indi men etmeli işim sabretmekdir. Şayet Allah tebarak ve taala şolaryň hemmesini maňa öwrüp getirsin. Tahqiq Allah tebarak ve taala bilýändir we hakimdir. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. Oşalardan yüze vurup aýtdy: Ey afsus Yusufa, we iki gözi gam sebäpli ağlap ağırdy. Pes oğlanlaryna gahrdan we gamdan içi doldy. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. Yaqub'un oğulları aýtdylar: Hudaýa qasam bolsun, sen hemişe Yusufy ýad etýän, ta helakata ýaqyn barýançaň we helak bolýançaň diýipdirler. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Hazreti Yaqub oğullaryň eden melamatlaryna jogap berip aýtdy: Men bitaqatlygymy we gammy Hudaýa arz etýän. Men faqat Hudaýa arz edip şoň gafsyny tezerrü etýän. Men Hudadan teziň bilmeýän zatlaryňyz bilýär. Oňa görä maňa rahmet eder we maňa lutfu merhamet eder diýipdir.